Türkmen wekiliyetiniň saparynyň çäklerini Türkmenistanyň Gruziýadaky elçihanasy we Gruziýanyň Milli Ilmlar Akademiýasy bilen birlikde guramagyny Beýik Türkmen şahyry Magtymul Pragynyň 300 ýyllygyna bagyşlanan halkara ilmi maslahat geçirildi. Däwe öwürlen medeni insanperwer ugurlardaky gatnaşyklar häzirki zaman Türkmen Gruziýan döwletary gepleşikleriniň aýrylmaz bölegi bolup durýar. Magtymul Pragynyň eserlerine watana bolan söýgi, insanperwerlik, parahatçylyk, dörejiligi, dostlugy we doganlyga çagyryş ýaly ählimumy adamzadyň gymmatlyklary özi beýany tapýanyga belenildi. Dünýäniň birnäçe halklarynyň dillerine terjime edilen beýik insanperwer şahyryň dörejiligi dünýäniň dürli künjeklerine adamlaryň ýüregine ýanglanýar we ýer şarynyň medeniýetiniň mirasy bolup durýar. Maslahatyň çäklerini Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň we Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň hem Magtymul Pragynyň kitaplary şeýlede Türkmen halkynyň taryhy, oň baý medeniýeti we ruhy mirasy bilen tanışdyrýan amal haşam ýürütüleşdirilen sergi guruldy. Türkmen wekiliyetiniň geçiren dowuşuklary işçän häsiýete beslenni, dowuşuň dowamyna ilim we täze tehnologiýalar çygyryna iki taraply hyzmatdaşynyň geljegi uly bolan mümkinçilikleri we alınıp barilýan has işçän ugurlary ara alyp maslahatlaşyldy. Taraplar meden insanperwer gatnaşyklary iki ýurduň arasyndaky dostluk, biri hormat goýmak we ynam bildirmek ýöreliklerine esaslanýan iki taraply dostlukly hyzmatdaşlygyň ötmegini möhüm orun eýeleýändigini bellediler. Gruziýada ilmi hyzmatdaşlyk etmek boýunça özara düşünmek hakyna ehtnama gol çekmek dawarasy geçirildi. Dowuşuklarda taraplar iki taraplaryny hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmakda, iki ýurduň alimlarynyň arasynda gön ara gatnaşygy ýoly goýmak we tejribe alşmak, şeýlede döwletleriň medeni mirasynyň gadymy gymmatlyklarynyň hem milli sunugatynyň giňden ýaýramagyna itergi berýän bilelikdäki çäreler geçirmek meselesini ara alyp maslahatlaşdylar. Saparyň çäklerini Türkmenistanyň hormatly prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň jowher paýhasyndan syzylyp çykan ýaşlar watanyň dayanjy hem änew müňýylliklardan göz başalýan medeniýet adly kitaplarynyň tanışdyrış dawarasy guruldy. Çykyş edenler Türkmenistanyň prezidentiniň änew müňýylliklardan göz başalýan medeniýet adly kitabynyň gadymy änew şäheriniň 2024-nji ýylda Türkiýe dünýäsiniň medeni paýtagty hökmünde aglan edilmegine bagyşlanandygyny bellediler. Türksoýun Hemişelik Geňeşlik Mejlisinde kabul edilen bu karar Türkmenistanyň ýokary derejede halkara awraýyny Türkmen halkynyň adamzat medeniýetiniň ösmegine goşundyryň ikrar edilmegine şaýatlyk edýär. Türkmenistanyň hormatly prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň Türkmen halkynyň şöhratly taryhyny we baý milli medeni mirasyny öwrenmekde we giňden ýaýratmakda alyp barýan işleriniň egert uly ähmiýeti aýratyn bellenildi. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň ýaşlar watanyň dayanjy adly ýene-de bir kitabyny gatnaşyjylara ýetirmek bilen Türkmen wekiliyeti kitapda Türkmen ýaşlarynyň durmuş, ykdysady we medeni ugurlaryna alyp barýan işleri hemem ýeten sepkitleri şeýlede munun wilagan watany ösdürmek babatyna öňde goýulan wezipleri barada aýdylýandygyny bellep geçdiler. Şolar wagtyň özüne ýaşlar barada alad etmek Türkmen halkynyň milli lideri Gurbanoğlu Berdimuhammedow tarapyndan kesgitlenen we Türkmenistanyň hormatly prezidenti Serdar Berdimuhammedow tarapyndan dowam etdirilýän Türkmenistanyň siýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýanyny barada aýratyn nyktaly. Çärenin ahyryna arkadaly gahrman Serdarymyzyň ýeti galamyndan dören ajaýyp eserlerini Türkmen wekiliyetiniň Gruziýan tarapyna resmi taýdan gowşulyş dawarasy boldy.